Ine ýagşy bilen. Ýagşym. Hezilmi dost? Aý aman jan, sen ýüňde otursaň ondan. Ondan hezil ýer bar. Toý gowy, ha? Toý toý bu wagt. Gelnejeme näme diýdi? Diňe heleý gulluk edýän bu wagt. Beýle edinler, mundan bir. Näme diýip otyş var? Agzynda öýde. Biz owada Biz owada, ha? Şo şo video boldy şu seret. Biz owada diýýär, sür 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 diýýär, ýagşy. Gelýär, sür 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 diýýär. Şeýle amanjan. Kerim haly bilen bu toýda. Adyň näme? Çagalarymyz hem bar. Ene Ali Hanjanyň ejesiniň ýaşy uzak bolsun. Allajan bagtlaryny gör. Il günümizde kän alkyş alansyň. Allajan şu alkyşlar şu çagalaň ömrüne siňip gitsin. Şulaň bagtly günlerinde, toýly günlerinde goşgy şygyr aýtmak maňa-da nesip etsin agam. Janyň sag bolsun, owazyň belent ýaňlansyn. Sen ussat dälsiň, sen gytdatsyň sen. Janyň sag bolsun Kerim sen, ömrüň bolsun agam. Sag bol. Az galdyr ýokarak galdyr. Şulara uly fotosessiýa arkasynda özüm durmasam bolar. Arkasynda özüm durmasam bolar aga. Gowy üýtgeşik çykar. Bunu sana yazdığımı bilmezdim. Bir yabancı deli kimi sevmezdim. Benim için önce Tanrı, sonra sensin. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. Men diňlemejek bolup gulagyňda başga aýdym diňläp otyrsyň. Rabotaý. Bütin şäher ýüzümi göresi gelýär diýýär welin menem şuň ýüzüni göresim gelýär. Ol kim? Ol Twist. Men näme üçin Twist bilen bile? Sebäbi mähriban dostlar size ýakynda duet gelýär. Mähriban dostlar duedimiz haýsy temada biljek boluň kommentariýada belläň. Elbetde mähriban dostlar ýakynda Twist bilen duşe duet siziň üçin. Ine ýörite bir Çarjan dostumyň çakylygy bilen ine näçe wagt şu Serdarjan görşeli diýýän eken nesibämi çekdäý dos hä Serdarjan jany sag bolsun Allajan ene atasyna mähriban bolsun toýuna geleli Serdarjan adyňa döneýin jigim janyň sag bolsun Aýdymuhammetjan nesip bolsa Serdar dostumyň toýunda aýdarys aýdym hä Inşallah nesip bolsun. Aýdyň Ahmede çekýäris. Ýagsyn bize rahmede rahmet Ýene-de biz aýdyň Ahmet berekella. Ýene dam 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 Ýagyş ýene dam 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 dam. Essalawmaleýkim Armanda. Bu gün men agam bilen hawa ynamly bir platformasynyň açylyş dabarasynda gabatlaşdyk. Hawa hakyky jikleriň alyp baryjyň hawa Moşny şoumeniňem hem döredijilik işgärine bolan keşp we döredijilik işgäri bolmaly ses we döredijilik işgärine bolmaly pes päl adamkärçilik hemmesi jemlenen agam göreme şat. Hawa işinde üstünlik. Görjeň gatnaşsaň hemişe toý bolup toýlarda görşeli. Bir kuplet bir gowy goşgy ýa bir kuplet bir öz sözleriňden. Arzuwlap gutlalyň ýigidi-gyzy, Kesilmesin şu gün şatlygyň yzy, Yzyny üzmän gelip dursun dost-ýarlar, Perzent-perzent ynjamasyn hossarlar. Ine, şular ýaly diktor toýunda alyp barsa, studiýalara bagşy barýanam çykaryp ber diýýärler-a, aýdymlary diňlejek diýýär. Men size aýdaýyn, diktor barýanam çykaryp ber diýersiňiz. Diňläp hezil edersiňiz. Rabotaýyn. TikTokda görýändirin Dawutjan seni. Oo. Saňa laýk basýan ya Dawutana. Ylaýtada neme wideoň bar o. Kaka diýip aýtdyň-a. Şoda gaty gowy bolupdyr. Mähriban söýgüli TikTok söýüjilerim janyňyz sag bolsun güler ýüzüňiz elmydama gülüp dursun sizi söýýän erkek doganjyklarym aýal doganjyklarym ine bu gün Mary welaýatyna nesip edenden toý sowduk şowhunly boldy Sag gapdalynda duran bilýäňiz. Geçen Batyr Çapaý diýdim, ony Çapaý däl diýýäňiz, menem bilýän, ony ýatlatma. Batyr Muhammedow. Gapdalynda Pälwanjan kameraçy. Toý nähili boldy Batjam aýdaýyň oglanlar. Super. Meň pikirimçe toýuň şowhuny, toý nähili gowy geçmegi toý eýesiniň ýüregine baglymyka diýýän. Şunça ýyl tejribämde şoňa göz ýetirdim. Toý eýesiniň, toý etýän adamyň ýürejigi, neti, päli gowy bolsa, şonda toý gowy bolýamyka diýýän. Sebäbi hemme toýa baramyzda-da şo bir aýdymlar aýdylýar. Şo bir hereketler edilýär. Ýöne käbir toýlar gowy bolýar, käbir toý aşyp beterräk geçýär. Hakyky. Ýöne şu günki toý Nazarina Näçe? goýarsyň Hakyky. açykda, goýarsyň. Hakyky. Nesip bolsa goýjak, goýjak hökman mähribanlar serediň. Näçe bagşylar gowy aýdym aýdaýsyn, orkestra gowy çalanda-da peýdasy ýok. Halkam birazjyk tans edip podýaşka bermeli bize. Olar joşdukça bizem bärden joşýas, iki tarap bilen joşsa näme bolýa? Alew alýa ortalar diýýär. Kameraçy Pälwanjan bilýäňiz. Aýdaý Pälwan. Köp toýda ona çenli onuň ýaryna şu adamlar dagaýar. Şu gün indi Ýene toýda görüşeris. Allajan hemmämize işimizde üstünlik arzuw edýän. Size-de, bize-de Rabbim iň gowy adamlarla duşursyn. Ýurdumyzda toý bolsun, şo toýlaram Pälwanjan, Batyrjan, men, başga bagşylarymyz hemmämiz bezäp duraly nesip edenden. Bu arada aýdyp geçeýin gyzlar üstümdäki köýnegi halan bolsaňyz, Gözelim salondan geýdim, etiket etjek Gözeljan. Saňa döneýin. Işiňde üstünlik arzuw edýän, elmydama ýoluň açyk bolsun. Sizem gyzlar baryp bilýäňiz, şunýa owadan köýnekler geýip bilýäňiz. Her şey güzel olacak. Evet. Ses Kakamlara bardım. İftar, iftar soydu. Kucağa çıktım. Men ne ne Bu da Kucağa çıktım ya. Ya şoför oturdu yani ağam. Şu adam beni aylap gören. Bağ bağışlardan. Ya şu sen ne ya wapşe men nemem ka diýdim welin. Yok ya. Ne doğru. Ne hayır mı arttı ya. Sen de Arap. Her yerde şekerде günlüğü. Deva var yani. Men Lebaba gidýän. Öň öňki bir storisimizde bir wideomyzda diýýär, e, ne haçan dynç alýaňyz zat diýdi, ýagşy aýdýar. Biz bar ukka sen ýatda dynç al diýip aýtdy diýýär. Düşi. Ya şoför Rap'ın legendasy. Hawa. Kerimjan aýdaýar. Sportuň legendasy. Ömrüňiz uzak bolsun. Hawa, Döwletjan. Keşam. Marketingde birinji ýerde. Hawa, ey, bloger boldy bu. Главное, чтобы Б начинал. Şeýle. Master sporta, master рэpa, master TikTok. Oh, üç tane ha. Это сила, o. А это мастер бургеров. Master burgerov. Öyle. Kerimjan bir küplet Döwletjana bir sypdyryp beräý-de. Öňe ylgamagyn hiçem wagtyndan ir, Seň ýeriň başga sen, altyndan şir, Gapym açyk, çekinme gir, Bizem edil sen ýaly köçeli gaplaňlaň biri. Gysgaça şeýle. Sag bol. Aýdym soň altyn şir oglanlardan erkek ýasalýan ýer ştaý. Sag bol brat, sag bol. Ýaşyňyz uzak bolsun, işiňizde hemmäňize üstünlik. Döwletjan, Muhammet, Keşan, janyňyz sag bolsun brat. Spasibo, sylaýaňyz.